Halifam, hemme bolýan zatlaryň arkasynda hayır var diýär. Muňa näme düşünmeli? Käbir sözler gatsada ýalyr. Emma hakykatda olar gaty çuňurmany anlady. Halkyň aňyna ornaşyp dillere destan bolan bu sözem şeýle. Sada ýaly görnýär, emma çuňurmany sözlerdendir. Bu sözdäki çuňurlygy näme düşünmeli? Insan ebedilige barýan ýolawçy, ebedilik oň iň uly meselesi. Dünýä bolsa ötügçi. Aslında bolýan şu dünýede ebedi äleme azyklary üçin edilýär. Onu insan dünýä hanasyna bir ötügçi ýolawçy bolýar-da. Emma wezipeli beýleki dünýäde azyk ýygnamak mejburiyeti bolan ýolawçy da şeýlemi? Insana o dünýede ýüreg araslyk bilen şoňa baglykda edilen ýagşy işler ýardym berer. İnsan hususan nefsiniň diýeni bilen bolýar. Bir sarımlyk ýa-da gysga wagtyň höwesleri haýyrdyr edip biler. Garaşýan zatlarynyň istegleriniň disine bol bermegini arzu edýär. Aslynda bolýan bol istegleri o dünýäde aýagyna çoluşjak peýasylçylyklaryň göze çykmagyna sebäp bolup ýalar. Allah adamlara dürli nygmat etýär. Bu berilen nygmatlara şükür etmeli we hiç haçan nygmaty bereni unutmak bolmaz. Bu yerde yine bir mesele, mühim mesele hem ahiret hasabyna alınan nygmatyň deregine başga bir ýagşylyk bagyş edilýär. Bu ýagşylyk ol adamlara täden rahmet gözetimine önüp durýar. Ýetirlendir öýdülýän zatlar galanjy urlýa duruberýär. Inni düşünükli. Adamlaryň bu bolýan zatlaryň ählisinde bir haýryň bardygyna göz ýetirerler. Häzir biz haýr uğruna ýola düşmeli, bilmi? Hawa hayır işe tarap diyen, sebebi bizim maksadımızı dine şoň günüp durmaly. Sebebi Allah'ın bize emri şeýle. Ulugdaky eşikleri ýuwaňdan soň asyp uğranlaryny ütükleşdirersiň. Bolýa Miwa hanym, bolýa. Adyň näme? Hayriye. Bolýa Hayriye hanym. Başlap bilersiňiz. Dinleýän? Hawa. Hawa. Siz başlaýaberin. Menem barýan häzir. Hadi Murat. Bol Murat şerekete gijak alyan çıkalı derew. Men taýar edidim taňa garaşýan. Uy, kagızlam ýokurda galypdyr, garaş derew alyp geleýin. Sen näme diýen? Men näme dipdirin Miwa hanym? Şu otoga girme diýmenmidim men taňa? Bagyşlaň ýadymdan çykaraýdyryň. Arasalamak üçin girdim. Arasalama. Bu otoga girme diýmedimmi taňa? Bor Miwajan, bor. Gaharlym hana. Bir ýalňyşlyk bolup dur, köşeş. Ýör gideli, ýör. Dinleýän? Evet. Hawa. Evet. Hawa, barýan häzir. Tamam. Bolýa. Gaty görmäň. Bu meselede biraz ynjygrakdyr. Kolay gelsin. Tagaman işlem. Bana hoş Men bilen hoşlaşmany diberjekmi? Bağışla, oya wataýpdyryn. Bir zat pikir edýädim. Tamam. Ýeri bolýar da, ýany ýok. Bak ne diyeceğim. Men neme diýjekdim? Akşam naharyny bile giderse. Şu deňiz ýakarına balyk çaýdaýar. Sen çok sever. Sen o ýeriň kakmaçlaryny gaty gowurýan. Oy ne diýäňmi? Mümkin näl. Men akşam işlejek. Gaty möhüm zat gurnaýar. Ähli zat meň boýnumy. Yine. Miwa. İşten İşten başga hemme zadyň gadyry gaçdy meň üçin. Bağışla. Alo. Alo? He, He, şu wagt ýadyma düşdi. Gözleýän kagızlaňyz meň otoňdaky tarış kafyň içinde. Aşakda. Hawa. Tamam. Bor, baramsoň gürleşer. Ne diyorduk? Biz näme hakda İşin. İşim evet. işim Hawa. İşim meň üçin hemme zatdan möhüm we gymmatly Murat. Şondan möhüm zat göremok men.
geç kalıyorum. iyice galyan. Of. Nereden çıktı? Buların yerden çıktı diýsene şu wagt. Hadi. Bolum çal, çal. Ne gürültü bu? Bu nämen gowy? Men beýlekden aljak. Hoş geldiniz. Alın vakalı. Ay berekelde bolya he. Al hani al berekelde. Bu täze açyldymy? Hava täze açyldy. Gel. Herem süýüz al. Gel çekinme. Hani gel. Bak çok güzel Şere süýüjülerim gatgowydyr. Al hadi. Al hani al vakalı. Hadi. Hani alın vakalı. Ay bugunlukçy bestir. Gaty köpýeseňi diýişleňi süýrer onsoň. Bolýa görüşýänçek. Kolay gelsin. Armada. Bar bolun. Näme hyzmat? Ay bir daha kutlaylık geldik. Sağ bolun. Bizi boş koyuvermerdin ha. Elbette. Süýüjü gerekmi ya da bolmasa kowaş çekmesiňiz. Atam sen bir de yanlış düşündün. Bir de oňaly hödür kerem gerek ki. Hat urrak hödür kerem gerek. Meselem pul bolup biler. Bir de moň deregine dukanyňda sen arkaýyny işlemeň üçin eder. He, siz günnün gün salyr sorýaňyzda. Men şeýle de arkaýyny işleýäne. Hiç sad gerekkä sağ bolun. Biz sana düşünürüp bilmedik öýdän. Sen isläp islemediň möhüm değil. Eger biziň aýdanymyzdan ýüze görseň, dukanyňda sana gün ýokdur ya şuly. Aman Allah. Ey Hudaý. Häzirek bola gyýdym göreňokmy näme? Atam gelan bäri. Biz saklap durmada ber şopuly. Biziň başy diýişmediken. Ýagdaýlaň gowmy? Hiç sat bolmady dämi? Näme üçin öňe serediň? Häzirek bolsana ýüregimi ýardyňla. Näme ýaşuly ýer bilen kelleni aryp durdun? Ýa-da garşymy? Ýaşyňa hormat goýup iň soň kelek aýdýan taň eşdeňmi? Ber şopuly. Utanmıyor musun? Utanaňdakmy ýaşul adamyny gypsap durdyňyz? Näme işiňiz bar oň bilen? Onda näme isleýäňiz? Sana näme? Bar işiň bilen bol. Daha fazla arıza yap. Kelleni arypma şopuly ber ýaşuly. Beret ýaşyňa teretmen ýerbet bolar. Siz gepe düşüneňdokmy? Goýberiň diýdim ony. Polisiýany çagyram näde? Sen bari ýok bolsan aý. Polise Sizi polisiýa arz etjek. Talaňçylar, şäher garakçylary. Sen bilen soňa tapdaşar. İyi misin? Soğumun gyýdym. Elim kesildi. Bolan zat elim kestirdim. Ol adamlar kim? Näme soraýarlar sizden? Diýen ýok, galmagal edin bolýarlar. Teşekkür Sağ bol. Benim için. Men üçin özüňi ýaraladың. Ziýany ýok, oňatmen. Çok sağ olun. Köp sağ bolun. Bu adamlar hökman polisiýa habar etmegimiz gerek. Beýle eňip tutup duran bolsalar, bular ýene de gelerler. Size telefon belgim beri. Ýene de geljek bolsalar jaň edersiňiz. Polisiýada tanışlan bar. Hay Allah. Çok Hey Allah jan gaty giýjek Efendim? alym. Dinleýän, biliyorum. bilýän, Çok bagyşlaň. pardon. Häzir barýan. Saçma sapan Käbir şeyler bolgusyz geldi zatlar başıma. boldy. Tamam, Bolýa, bekleyin biraz. güýmeň azajyk derrew barýan. Benim Men çıkmam gitmeli lazım, boljak. çok geç Gaty kaldım. giýjek alym. Çok Köp teşekkür sağ ederim. bolun. Tuhaf. Geň alaýmaly. Aslynda hawul ýagşy niýetli adam. Müminiň niýeti amandan haýyrlydyr. Ýönesi näme? Ya başy ile ýagdaýamamy? Hawa. Ýagşy niýetim, ýagşy we dogry gylyk häsiýeti hereketleri bollamaly. Sebebi adamdan garaşylýan iň möhüm wezipeler hemişe ýagşy amallarda bolmak. Düşündim. Meýwe hanım ýagşy niýetli, emma gylyk häsiýeti ýagşy niýeti bilen bir meňdeş däl. Näme sebäpden ki halipam? Sebebi gylyk häsiýetini öz nebsine görä suratlandyrýar. Durmuşy bitew görmeň deregini bölekleýin görýär. Aslynda bu gapma garşylyk ýeňip bolýarmy ka? Allah bilýändir. Görel wakaly. Ýazgatda näme ka?
Bir dakika. Hanıcıgy, bir minçik ayak çek, nire barýan? Hiç yerigen baramok? Adaşdyňmy ya? Yok, adaşamok. Men yetimler öýünden gaçmadyma? İzime baramsoň aýtjakdym, çynma aýdýan. Ösnükli. Ganyor, polise bölüne var, payti yetimler öýüne bolýanyny anyklaly. Evet Sami. Hawa Sami bey. Günertan ikilerden nahar verilmeli. Azyjyk garaşmaňyz haýyş edýär. Aynur ýygyna gotoguna bardy, häzir barjakdygymy aýt. Çay, kofe içersizler çayxana aydarsın. Alo? Evet Sami. Hawa Sami bey. Hawa, bolýa. Tamam. Bolýa Sami bey. Siz maňa nahar sanawyny bir sagadyň içine Pakistan ugradyň. Oldu. Bolýa. Görüşürüz. Ailen Aynur iş kagızlary nerede? burada mı? Anha şu yerde mi hanım? Men giyjek bir zatlary ütköşmeler giyirdim. Şoň üçin ýygnakda men özüm gürlärin bormy? Bolya. Ne oldu? Näme boldy? Üstüme bir zat dökülipmi? Miwa hanım, net beýle bolup bilýäňiz. Size hayran galaymaly. Näme? Men näme ütköş gerim barmy? Siz hemişe iş bilen meşgul, ünsüňiz bölüňdok. 2 ýyldan bäri siz bilen bilişleýän. Hiç haçan ýalňyşanyňyzy, işe giyjak alyp geleniňizi ýa-da ýekije gedegem ýadadym diýeniňizi eşitmedim. Siz gaty kän işleýäňiz, ýöne hiç kime gaharlanaňdok, öýkeleňdok, ýadaňdok. Siz gaty merdadım. Aynurjan, häzir bu zatlary gurrun etmeň wagty däl. Ýöne saňa şunu aýdaýyn. Aklyň ýerine bolsa, sen hem häziriň özüne duýgularyňy bir gyra aýt. Sebäbi duýgulara kulak asmak adama päsgel berip haýyň açyrýa. Ýüregiňi diňlemek seni gynanyryp öýkelemeňe ýol açar. Ýöne Miwa hanım, bizem adam ahyry. Biziň hem duýgularymyz bar. Olary inkar edip bilmerse. Duýgularyň näme many berýänini maňa aýdyp biljekmi? Duýgular bizi ynjytmakdan başga näme iş bitirýär? Hiç zat. Şo sebäpli duýgular sen üçin ýok. Her kadadyň peýdaty ýa-da ýany bardyr. Bir zadyň peýdaty bar bolsa gogudur, ýany bolsa erbetdir. Bu paňsat. Dinle, şunu işe gelýärkem, duýgulam meni gysga wagtlyk ýeňdi. Bir ýaşly adama kömek etdim. Näme bolandyr öýdýän? İşe giyjak alym, elim kestirdim. Hiç zat ýok ýerden gaharlanmaly boldum. Diýmek näme eken? Duýgu ziýanly eken. Hani ýör, kän ýangradyk besdir, hemme kişi bize garaşýar. Sağ olun. Sağ olun gullukçular. Sizem şu gara ol sebäpli ýa-da daýdy öýdýän. Ziyan yok, biziň borcumuz. Sizde aňsat däler bolun bolýar-da, sag bolun. Dürlü. Ne yapacağız senin? Näme etmelini seni? Hasana seni beýit gaçyp berjek. Ya senin- Eger sen tapmadyk bolsalar men näme ederdim? Pikir edip gördüňmi? Ama neden? Indi sen näme şuna aglaýan? Düşünmüyor Sen musun? sebäpli gaýga batanlar pikir ediň okmy? Öýdüňem ýaraňyň ahyry. Näme saglan bolsaň näme ederdiň? Ýanynda saňa seretjek hiç kim bolmadyk bolsa näme etjek? Ukim gelýär. Hadi gel. Hani ýör gedenine, ýör ýeriňde ýatraýyn. Elbetde köşede ente bir adamdan inde mukin gelýändir, şeýle dämi? Hey gara boldy täni. Gel bak. Gel ani, Hadi al. an goýun ağlamagy. Pijama. Ýatylýan geýimleň geýip ýatardyň bolýarmy? Bolýa. Çocuklar. Sağlar. Merhaba. Salam yollaş müdür. Men täze terbiýeçi oğlum Salih Demir. He, şeýlemi benim kim käbi diýip hoş gelipdi. Hoş gördük. Erti gelerim kaňa diýdim. Ama bakıyorum çocuklar. Ýöne orýan boly ýem çağırıp benim tanışaýpdyň diýdiň. Konuşuyoruz. Azajyk gurrun etdik. Ertir Salih mollum bilen futbol oýnaýar, ýollaş müdür. Sizem oýnar mysyňyz? Görürüz. Sizi bölmeyeyim. Men size päskel bermeýin. Sizi söhbetde şu dogam edin. Men käbir işlem ma. Soň menem size goşularyn. Bolýa sag bolun. Evet çocuklar. Bolýa çağılar. Devam. Dowam edeliň. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş gördük. Saçak taýarlaýpsyň. Naharyň taýardyr. Haýry han taýarlap gitdi. Ýaxşy.
Öýlenýänçe arkaýny ýaşamagyny isleýän pulamaýatäç bolmalydyr. Bor ýolaş fehmi. Siziň ýaly içgin duýguly bolmagy syýylan şaryn men, Hökman. Bugün nahar daşardy ýene bolsa gowaljak. O ne hili? Ýerden gürleşdi-de. Senem wagtym ýok diýipdiň. Ýene wagtym da bar ekeni. Howada gowy. Bir talym deňiz howatyndan dem alardyk. Belki ardan soň daşaryk gedilençe çykart, ha? Bilmedim de. İşim vardı. Yanan tekstil ürünleri, teknolojik malzemeler, kimyasal maddeler ve tıbbi cihazların yanında en çok merak edilen kasalardaki Afiyet olsun. İşten açık bolsun. İyi var da adama ýemedin. Kän iştem yok. Beýle ýagda ýaşawaty üçin hiç ýerde gawat gelinmändir. Muňa belli bir derejede howaňam täsiri bar diýip alymlar çaklaýarlar. Can. Beni artık Niwe behterni. Hadi. Aç kapyny. Hayatım Bol. boyunca kaçamazsın. Ömrüň ötýänçe gaçyp getip bilmerdin. Ay. Yok, açatım gelenok. Mine, Niwe. daha ne kadar Haçana seni bir gün görjek, ha? Gir içeri. Ýer içine. Gir içeri artık. Ýer içine näme ortaşa boldun? Bir şey olacağı Hiç adam bolmaz. İçeriye İçeri giren girmegim bile näme ütgär? Hayır. Yok, girmeyeceğim. girecek gel. Çok yorgunum. Men gaty ýadaw. Yatjak, giýjäň rahat bolsun. İyi geceler. Giýjäň rahat bolsun. Mollum, men ulalamda siz ýaly mollum bolmak isleýän. Gaty gowy. Ne öğretmeni Haýsy dersin mollum bolasyň ele bolsa? Bilmedim de, onu entek bilemok. Men pikirimçe beden terbi mollum bolsun. Sebebi hem şu, on ýüp bökdi ýa-da top oýnasy gelýär. A men pikirimçe oýun mollum bolsun, çağalar oýun oýnasyn. Hawa, görýän bolen täze mollum bola halapsyň öýdýän. Hezire dükürüňe diýeňde. Ýollaşma diýer. Hemme çağalar şu ýerdemi? Tanışmadyk çağamamy? Ha, menim şuna aýtjakdym ýollaşma oğlum. Bir gydymyz bar, ady dürlü. Dürlüň adazyk kemçiligi bar. Oňa aýratyn üns bermeňizi isleýän. Oň näme kemçiligi bar? Ol bu ýerde nägile? Şeýle de bolaýmaly. Sebebi oň bar oý pikirdaşarda. Ejesini öldüýär. Hatta orada ece bir maşgala öldüýär. Şu sebäplim köplenç mektepden gaçýar. Bu şuň önünde polisiýa getirip gitdi, daşardan tapdyrlar. Onu bir ýerde saklap bilemdik. Anlıyorum. Düşünýän. Umarım Bir şeyler zat etjek yapmayız. borum kakdiýän. Gelil ber aglyýa, ýerinden turanok. Ananar ýalylar, ýene de gaçypdyr. Ey Hudaý, Allah zan giýjen bir wagt nire gitdik bu çağa. Köşeşiň öýleşme diýer. Ýugunmagydan bolmagy mümkin ha. Onu tanasaňyz beýle diýmezdiňiz. Anyk gaçandyr. Ağından çıkarıp bilmeyen ece pikiri inni hemmi zattan öňe geçip başlady. Mudama şoňa meňde surat çekke, men bu çağa näde tiresem kem? Tamam. Bolýa. Häzir hemme ýere goýja terejtirelin. Yoksa da Tapyp bilmesek polisiýa habar berýär.
Täze gelipsiň öý diýen, öň bu teýriýat eden görem doktukla. Gürlesen o ýadylığını unutdun mu? Hani gel, senem bize koşul. Polisiye gele, yürü kaçalı. Yürü kaçtık. Koş hadi. Kılga batım rakılga. Dürlü? Ece can. Canım Ecem. Ece. Ece can. Mine. İyi we. İyi misin? Ýagdaýlaryň gowmy edýdim. İyiyim. Oňut. İyiyim. Oňut men. İyi olacağım. Oňut bolarym. Mine. Miwe. Bak. Dinle. abi olabilirsin. Özümizi bejerder. Belki Ondan ýene biziň çağamyz bolup biler. Ödümde allam rahat. İkimiz Ikimiz de meň çağamyň bolmajagyny bilýär. Bu barada indi gürleşmäli. Eşitmegim islemok. uyuyalım. Ýataly bol. Sadece Gowy düş bir göreli. Men siz tanayan. Siz süýjü satyan da ýahrin. Neden? Sen näme üçin öýüňde däl? Men öýüm ýok. O nähili? Belli bir bolýan ýeriň bardyra? Sen ýetäýseň sen barada ala ditçekler bardyra? Hawa ýöne. Men Ecem kakamam ýok. Seň pikiriňçe olar niredi? Bilemok. Müdür daý olaň ýaşamaýanlyklaryny, jennetden maňa seredýänliklaryny aýtdy. Ýöne men şonu da olar gözleýän. Belkim Ecem bardyr. Bir ýerde olam meni gözleýändir. Cennetden sana seredýärler diýeli. Onu sana garaşýandyrlaram. Ýöne olar bir ýere gelip bilmezler. Soňy çyň sen beýle hop patarlar baştan geçirmeň olar gynandyrar. Ece kakatynyň ýüregine awdyan çağa bolmak sana gelişmeýär. Beýle bolasym gelenok. Ýöne näme etjegimi bilemokda. Ferit, anha meni akitmäge geldiler. Akşam eve Akşam öýe ýerek gelermiň. Şu günleri işlem gaty köp giýje almak mümkin. geçerken Gidip barýakan meni ustahanaň ýanyna düşürdüni. Bulawym bejerendir. Bolýa. Aa çocuğa bir şey O yok. çağa bir da boldy. Hani garafa ok. Hay Allah. Ey Allah, bu näme luka? Hemen hastaneye Deri o hastahanaya gitmeli boljak. Bizden başga teretjek adam ýok minni. Ejet kakat ýokmy ka hayran alaýman. Miwe. Häzir şey diýip durmaň wagtym näme? Men gaty möhüm duşşugum bar. Gataly dedýän bolsa hastaxana özüňçi gäkide men giýje almakçy däl. Gel. Gel canım. Hay Allah. Ey Hudaý. Ne oldu? Eýgilikmi näme boldy? Bilmedim de gazgyn galam bolaýmy? Men täzäki deýin gelin. Sag bolun.
Belli bir doktor. Maşalı Lukman var mı ya da Golöýda hasana gidilmi? Neme hassahana däli. Siz yanlış düşündüňiz diýen. Men bıçağın kakasy Näme mulluka? Ýygyýdan molýan muň ýaldat. bilemokda, men onu tanamok. Siz gaýgylynmaň, elbetde kaka bolmak kyn, ýöne şeýle halatlarda sowukkanly bolmak gerek. İnşallah ullaka zat bolan nädir? İnşallah. İlki bir Lukmana örködeli ondan näme etmeli bolsa eýdärse. Ödüm gatyny aýzy çağırjak eken Allah şifa bersin. İnşallah gysy wagtda gutulur. Sag bolun. Yavaş. Şere tawrak. Neyi var? Näme bolluka? Ýolda özünden gitdi. Düşündüm, Lukman Feridir. Hadi. Üzülmeyin. Gaty gaýgylanmaň, häzir näme bolanyny biler. Çocuğun Gyýdyňyz özüne geldi. Baş Lukman bir salymdan sizi habardar eder. Ýöne käbir doldurmaly kagızlar bar. Men gyýdyma düşün, haýyş edýän. Elbette. Biliyorsunuz. Ödüňizden bilýän bolmagyňyz mümkin, gyýdyňyz tolgunmaly. Şu edegen bir dada tolguny ýa-da ýüregi gysanmaly mümkin. Men gerekli dermanlar ýazyp berdim. Dermanlaryny wagtly içirmeli bolarsyňyz. Düşünýän. Gyýdyňyz hiç ýyl gynanmaly, gam çekmeli. Mümkin bolýança bir rahatlanmaly. Halayan zatlaryň meşgul bolsun. Bugün uzunluğun öýde diýinjini alsyn. Onu ýad etmäň. Bolýa, aladaňyz üçin sag bolun. Sen sag bolun. Geçdigi bolsun, kakana gorkuzyň özüňe. Men sizi öýüňizde ekedeýin. Size ýük golly öýdän. Köp sag bolun. Estağfurullah. Elif'in doğulağının tort qızılımtır renkte bolmaly. İçinde de yer tuğdana bolsun. Ol yer tuğdanan gaty gowy. Düşünükli. Alat etmeň, biz näme gerek bolsa şonu eder. Maksadymyz sizi hoşal etmek. Ondan bebeklerim gaty möhüm. Her türlü renkte şar bolsun. Ýöne qızılımtır renk hat köp Bolýa. Maskarabazlar ýatdan çykarmaly. 15 tane diýipdik. Ondan haýsy şereket bilen işleşýäňiz bilemok bolýan. Men bir anamdar dostumyň şu ereketi bar. Size şoň telefon belgisini bereýin. Başgasy bolmasyn. Ondan soň Miwa hanym ýekejimiz mümkinmi? Bagşlaň, sizi azajyk araşdyrmaly boldum. Çaklyklarym qızılımtyl bolsun. Bolýa, häzir gyzyklanarym. Başlaň. Hawa, sen diňleýän? Miwa hanym, öňüme aýdypdym bolýan, işim köp diýipdiňiz, soň görüşerin diýipdiňiz. Menini urtgadalmaly boljak, gol çekip berýäňiz. Ruhsat diýäniň, şu wat mümkin näl. Dowlunyň gurnagyny boyun allyk, munça işini etip ýetişdireli. Ýöne Miwa hanym wagt gaty ýakynlady. Bar dogruny men nädeýin? Menem şeýle iş bolmadyk başga adamlar bilen işläýär. Ýöne Alo? He, bor. Özüm jaň ederim. Näme gurrun etdiga? häzirlikçe bolaý diýdän. Alyň. Gaýrat et beterden bolaý alyň. Men üçin gyýdymyň dogulanynyň hoşal bolmak gaty möhüm zat. Elbetde biziň üçin hem şeýle. Hoş sag bolun. Görüşýänçek. Hadi bakalım. Hani gel hani. Gel. Size de çok Size de teşekkür köp sag bolsun aýdýar. Alar bolaydy diýen. Ýoklu. O näme gadary? Ýöne men telefon belgimi bereýin, gyýdyňyzyň ýagdaýyny habar bermek üçin maňa jaň etseňiz hoşal bolun. Elbette. Jaň ederim. Ýene bir ýerde sag bolun. Allahdan aýtdym. Ýörani. Salih mollum geldi. Salam çağalar. Nähili ýagdaýlaryňyz öňetmi? Dürlüň tapdyňyzmy Salih mollum?
Häzirlik çatapamok. Ýöne Allahyň ruhudy bilen onu taparyn. Oňa bir zat bolaýsyn emi? Peýel ýaman adamlara dugşaýsyn emi? Bu gece hemme dörlü üçin dilek edelim. Eje tapınma üçinmi? Oň üçin iň bähwitlisi näme bolsa şo bolsun diýip doga dilegimiz bilen oň ýanyna bolalym. Bolýarmy? Bolýa. Murat, geldiňmi? Bugün ýerläpsiňle. Murat? Murat? Sen näme edýäň? Näme etdiň? Ejecan. Men herwet zat etmedime. Bagşlaň renkli kalamlar göremsoň. Sen kim? Bu togda näme işleýäň? Saňa diýen. Men Murat da getirdi. Men yaramadym da, meni bagşlaň. Bagşlaň meni. Bu toga gaýdyp giýräými? Sen bu toga giýrer ýaly özüň kimdirin öýdýäň? Kim sen? Han sen ejeň? Ejeň nirede? Basym ýok bolşýardyn. Bar ejeň ýanyna gitşýardyn. Bar git diýenme saňa, basym bol. Ýok bolşýardyn. Men ejem ýok, ýok. Men ejem ýok, ýok. Dur. Näme boldy saň? Nire barýan? Nire barýan? Men ejem ýok, ýok. Durly. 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 Gidelim. Bolya. Teyzecan ýolda dursuňuzla. Hudaý saklasyn bir zat bolaýmasyn. Men gaty aç. Han şu gra geçin. Hemen Men gelin. häzir gelýän. Teyzeciğim. Gaýda. Alyň şu puly. İyi içersiňiz. Sağ ol gaýdym. Allah senden razy bolsun. Sizem sağ bolun.
Gıydım. Mine. Miwe. Neden Näme üçin beýtdiň? Men näme edipdirin? Näme üçin o çagan bu yere getirdin? Men çaga görsem durup bilmeýänim bilen okmy? Miwe. Sen çağalar gaty görýäňi. Näme üçin öýüň hallap durdun ha? Men bu görýän daşyrök gelinim, men geldim däl. Hayatım. Edidim. Men seni 20 ýyl bäri tanıyan. Sen hep iyi. Sen hemişe gowy adam bolupdyň. Gowy gelin ajaýyp eje boldun. Ajaýyp eje bolupdyň. Yok. Men beýle gowy adam däl. Gowy bolasym gelenok. Gıydyma ýagşylyk etjek bolup giderdim. Şogun gedaý maňa duşmadyk bolsa wagtynda mekdepde bolardym, gıydym ýitirmezdim. Onsoň sen nämen ýagşylyk bar aýdýaň? Yok, men gowy adam däl. Men gowy adam bolup bilmen, yok. Näme üçin beýle boldy? Näme üçin gıydym ýitirdim, Murat? Neden böyle Näme üçin, Murat? Näme üçin gıydym ýitirdim? Mine. Miwe. Hayatım Edidim. Öýüň el al. Sen böyle Sen bir o insan diýen değilsin. näde uruy? Sen Sen garnja da dödýän adam däl. Sen Sen öýüň daşyrok bolmagy terýän. Yap Beýtme. bunu yap. Beýtme edidim. Başaramok. Adamyň ýitirer ýalzady galman soň näme bolýanny, näme hil ýaşaýanly ken üns beren o ekeni. Hemme zat ähmiýetini ýitirýär. Men sana ýalňyş pikir edýäni näde düşündirýin Miwe? Ha? Düşündirip bilmersin. Alo. Alo. Näme? Salih Demir bilen gürleşmek mümkünmü? Elbette. Buyurun. Tarif malum sizi. Alo. Alo. Hayırlı gün. Ha, salam Murat ağa. Näme hyzmat aýdy berin? Salih. Salih mi oğlum? Men O küçük. şol gyýjagadyň men on kakasy däl, Salih mi oğlum? Ben Men onu köçeden tapdym. ama büyük. Ýöne bir ýalňyşlyk sebäpli ol öýden kaçyp gitdi. Şimdi seç. Häzir onu hiç ýerden tap bilemok. Polise de. Polisiýa da habar ederin. Lütfen. Gaýrat et, maňa kömek edin. Lütfen. Onu tapmaga kömekleşmegini haýyş edýän. Men Başına bir şey oňa bir gelmesi zat belki. bolar öýt gorkýan. Onun ömür Oň olduğuna dörlüligini eminim. bilýän. Peki, Ýogsa dol bu ýerde näme üçin gaçdy? burası Beýle ýer oňkut gözleýän ýere ahyryň. Siz onuň ýollaşyňyzam, siz oň hemişe gowunny besläp, hemişe gyýdy bolmak üçin dilek edýän ejede ahyryň. Bakın. Serediňin ha. Siz oň çeken tuğrutlarynyň birini getirdim. Bu resmi o mu? Muny şo gyýjagy çekdimi? Bir anne Eje bilen gyýdy. Ömür 3 Dörlü 3 ýaşyndaky ejesini ýitiripdir. Men täzelikde işe başlam soň ente oň bilen tanyşyp bilmedim. Ýöne müdürimiz gelen günden beri oňa sereden soň ähli zady bilýär.
Gyýjagadyň daýdasy ýa-da ýakynlar ýokmuka? Gynansaňam hiç ýyly howsar ýok. Ondan bilýänsiňiz dürli gynanmalar. Hawa gynanmalar, ona bilýän. Gynanmalarmy? Näme üçin beýle? Onu gynandyrjak, gaýgalada goýjak zat bolmalylar, bilýänsiňiz. 3 ýaş çağı üçin gaty mühim ýaş. Çağan galyk häsiýetleriniň esasy bölegi 3 ýaşyna kadar ornaşýar. 3 ýaşyna çelli görülen ähli gowy ýa-da erbet wakalar oň ýadyna galýar. Ondan çağı tutuş durmuşyny şoňa görä bolýar. Şu sebäpden dürlüğün gece hakkındaki pikiri yetimler öýüne berilen bäbäňkiden ýa-da mektebe başlan çağankydanam çoňurdur. Şoň üçinem ol gynanmalar. Ýagny bu näsaglyk sebäpli o gowlaşyp ýa-da Hudaý saklasyn wagtyň geçmek bilen oňa uly azap çekdirip biler. Men erbet tarapyny pikir edepim gelen ok. Allahcan, men näme etdim käminni? Özüň kömek et Allahcan. Şekerci. Hüyücü var, hüyücü.
Küçük kız. Aýgyjaga süýji aljak gelmi? Teşekkür ederim. Yok, sağ olun. Nasıl oldu? O näil? Heni de çeni hiç ýyl tap bilemediler känay. Her gün näçe çağan gitip näçe çağan öýden gaçýandan habaryň ýokmy Murat? Olaram ellerinden gelen ne diýerler? Şu wagt nädip beýle soğukkany bolup bilýän ha? Soğukkanlylykda näl? Diňe özüm el almaga tinanşýan. Sebäbi soğukkanlylygy elden bersem kötelmäge başlaýan. Mundan beýle gama batmak islämok. Wujdanymdan ýeňilmek islämok. Miwu hanım, bağışlaň bilen wujdana kulak asmak size nähil ziyan berýär? Nähilliýäňmi? Meselem gyýdymy wujdan sebäpli ýitirdim. Liwe tamakyllama. Sen özüň tamakyllýan Murat. Näçe ýyldan beri azap çekýänim bileňokmy? Eger azap çekmek seni öldürmeýän bolsa, onda ol size güýç berip bilerdi Miwu hanım. Liwe. Liwe nire barýan? İşe barýan. Men işe gidäýmeli. Bağışla. Ontoňa men edip biljek zadym ýok. Dinleyen. Emniyet. Polisiýa bölümünden. Anladım. Düşnüklü. Tamam. Bolya. Tamam. Bor. Çok teşekkür Köp sağ olun. Sağ ol. Sağ olun. Tapylan bolsa men işe gidip biler näşeýle dälmi? Murat ağa näme boldy? Erbet tabar barmy? Bir kız Bir gyýjaga tapylypdyr. Ama Ýöne aýagyny ağrıdypdyr diýerler. tarifte Aýdyşlaryna görä dürli bolmaly. Şimdi Häzirem hastahany deken. Muňa men sebäpkär. Bu menden boldy, men näme etdim? Meni bağışla Allahyjan. Meni bağışla. Miwe. Göçeş miwe. Häzirem özüne hastahana gitmeli. Şeýle dämi? Boluň çaltyrak bolalyň. İyi günler. Salam. Salam. Beşuny ýerden tapylyp hastahana getilen gyýjagy görmek isleýär, mümkinmi ka? Elbette. Ada çıkaraşın. Üçüncü katda. 13.04 belgili otogdadır. Sağ bolun. Hayırlı nöbet. Salam. Salam. Men Azy Wädim yetimler öýünde işleýän adam Salih Demir. Polisiýa bölümi bitirilen gyýjagy barada habar berdi. Bilmek mümkinmi? Ýagdaýlar nähil gowmy? Beýle gorkul zat ýok. Ýokarakdan ýykylan bulmaga çemeli. Diňe sag aýagyna ağrıdypdyr. Ýönesi yetimler öýü diýdiňizmi? Hawa. Biz gyýjagynyň maşylaryny tapdyk. Maşylaryny tapdyk ýa-ni? Hawa olar häzir gelirler. O değil. Başka çağa eken. O değil eken. Dürlü değil eken Allahyjan. Onu gördüm Murat. O değil eken. Gyýdymyň ýagdaýy nähil Lukman. Köşeşim gelince ağlar ýalat ýok. Gyýdym göresim gelýär. Ýagdaýy nähil. Haýş edýän köşeşim. Allah şifasyny bersin. Biriň edip biljek kömegimiz barmy? Sağ olun. Men kaka şu wagt berdi del. Men ýeködüm näme kem pulumam ýok. Sağlyk ähtiýaçlandyrmasam hiç zadymam ýok. Alın. Şunu alın. İň bolmany hastahana çykdaýjylaryna ýeter. Allah senden razy bolsun. Sağ olun. Näçe garnaşy girsin. Inni girip bilersiň, geçin. Kalbyny nefsine bermediga tinanşýandan kösenýän ýerim esasan naqastaly pursatlarda köp bolýar. Ýağışyň ýağmagy üçin bulutlaryň bir ýere jemlenýärmi? Ana şu ýerde rahmet huwaty öser we rahmeti bilen çar tarapy gurşap bolar. Ýağış damzalap ýagýar. Şo sebäpdenim adam şu rahmeti wujdanyny örän çuňur duýýar, şeýle dämi? Suwsuzlukdan ýarlan topraga ýağış damzalary iňini bütün süňňi bilen munysyzýar.
Bu resim. Bu surat. Burada Bu suratda ol bir ece bilen bir kakan çekipdir. Ama arkada Yönü bir kişi iyilerinde var. yeni de bir adam var. Aman Allah'ım. Ey Allah. Häzirek bolagıydım. Tassana uloňşany düşýädiň. Ata, gelan bäri. Tak kaptırmadı 5 opulu. Bizim başka bir işimizken. Biliyorum. Bilýän. Nire dediğin bilýän. Niye dur? Nire var yan? Goý gitsin. Sebäp bolundy näçe wagtdan soň ilkinji gedek bir adam üçin ýagşylyk edip ony halat etmek isleýär. Dahi, Hoş geldin. şu yer tuğdan alıp yücülerden alayayın dahi. Elbette gıydım. Yönü puluna ejen sargan çöreğini al. O pula tüycalanın eşteydi ejen senden öyküler. Bor dahi. Yönetim bunu nereden bilýäňiz? Ola adamları käbirde attırıp bilýärler. Al gıydım. Hayırlı günler. Günlüğün hayırlı olsun yaşlı. Sizin kim? Bizim aydında adamı tayar mı? Men sizden de adalmadım. Ondan men size bermeli adım yok. İşimizi Biri kötecek olma yaşlı. Şu yerde dükkan asan olsan bizim düzgünümüde boyun molvalı olsun. Zalimlik Hasan'ın verdiğini bolanmış. Sen katken vurdumaya başladın yaşlı. Biz yanrağını temetmenin usulunu bilýänmiz. Men temetmek sizin işiniz bolmaýşy ýaly salgyt vermek hem men işim däl. Bu çağa bir da bolly, polisiýany çağırın, kel kömek çağırın, bolun çaltyrak. Polisiýa diýämi? Ýör gaçaly berdi. Yetişewerin. Ýene geler. Yetişin. Näme boldy oňatmaň? Özüňi dip durýar. Oňat bordyň ýdym. İnşallah utularsyň. Gözüň açan gydym. Ne oldu? Muňa näme bolupdyr? Özünden gidipdir. Derrew hastahanaya gidelim. hiç üzülme. Gaýjagat hiç il gynanmaly, oňa gowy seredilmeli. Sebäbi oň ýatalyk näre bilen baglanşykly. Bir gaty gowser eder. Indi onu öýe gitmek mümkinmi? Eksem bolarmy ka? Hawa, Köp sag bolun. sizem sag bolun. Suyucu Tatyan dahi. Ben sizin ýanyňyzda barýadım. Ýöne soň näme bolanyny bilemok. Näme sagladyň dürli. Ýöne bundan meýlek Allah ýol berdi, oň ýaly kynçylyk çekmerdiň. Şoň üçinem sen hemişe dilegde bolmaly. Bolýamyydym. Men köp dilek edýärdim, welin gutulamoga. Şunu ýatdan çykarma. Esas zat dilegiň netijesi dilegiň özüdür. Allah sen ýaly beýünelere mudama gowtuny berer. Bağışlan. Meni bağışlan. Gaýta men senden ötünç soraýan. Buloň ählisi men sebäpli boldy. Meni bağışla. Neme? Sizin bir gyzyňyz bardy, şeýledenmi? Bardy. Ýöne ýitirdim. Çoňgur gynanç bildirýän. Onu ýitirdim, ýöne seni tapdym. Eger isleseň, inni bizde bolarsyň. Ýat gyýdym. Ini hiç gama batmarsyň, hiç kesellemersiň. Men hemişe seň ýanyňda bolar.
Uyudu mu? Yattı mı? Hawa yatdy. Şeýle bir oğudanca welin. Bu gece berde bolaýdyn. Ýöne ertir meni akıtmeli bolaryn. Ony ahili. Ony ahili akıtmeli. Men onu yetimler öýüne gitmeli. Erter ýerden gelerin. Agşamyň haýyrly bolsun. Allah sizden razy bolsun. İyi misin? Benim ýagdaýym ogmy? Men olunny bizde bolarym ka üýdipdim. Men ýene ece bolarym ka üýdipdim. Şelik şu ýerde bolarym ka üýdipdim. Menim ejem bolarym ka üýdipdir. Belki hem sen ejeng bolar. Wah bolsady da. İnşallah. İnşallah bolar. Sen dilek etmeňi bet etme. Köp dilek et, bolýarmy? Men 10 ýaş maskara bar diýdim. Ýöne 5 bardy. Muňa kim jogap berer? On soňam şaharlaryň diýön ýarly durdy. Bu näme mollygy? Anaga bize veren çekiňiz. Häzir bu çekiňizi alyň da şu ýerden ýok boluň. Siziň nädiniz çekenimden ödi işlemedenim gowy. Bu ne hili edepsizlik. Men siziň üstüňizden arz ederim. Edepsizlik sänim. Murat, bu men. Men bir pikire geldim. Öý şertlerini çağa saklamak üçin gatamatda ekeni. Bu pikiriňiz jemgyýete himayet gurumy tarapyndan makullanýy. Dürlünni siziň ýydyňyz. Hudaýa şükür. Ony häzir öýe gidip bilermi? Dürlü taýýarmy Salih mollum? Dörlü köp wagtdan beri şeýleje garaşyp ýördi. Menem eje bolmaga garaşýadym. Azyjyk giýjiragaňdym ýöne. Salih mollum siziň aýdyşyňyz ýaly kynçylyklarym sebäpli başgalarymyň deregine güýçlenmegi, muny haýry görmegi öwrendim. Köp sag bolun. Allah sizden razy bolsun. Allah hemmemizden razy bolsun. Bolýan zatlaryň arkasynda hemişe haýyr bardyr. Nasılsın? Dörlü ýagdaýlaryň nähili? Dilek edýämiň? Ýöne haçan kabul boljagyny bilemokda. Mene eýäm kabul boldum ga diýen. O nähili? Ana ahyr sen ýydyňdanam ejeň geldi. Çynyňyzmy? Dogrudanam şeýlemi? Hakykatdanam. Owa şeýle. Ejejan. Gaýdym. Kızım neyim Gaýdym näme bolýar? Sen üçin tüýji tatýan daýynka bar ýasa. Näme gynanýan? Yok, gynanamok. Bir tüýtli ynanamok. Öňgidemde erwet zatlar bolupdy. Ýöne bu sapar barýanyma haýran galýan. İşte ene geldik.
büyüce tatyan daýa näme boldyka? Meň pikirimçe ýene birine kömek etmek üçin başga bir ýere göçendir. Dogry, bolup biler. Onda näme? Deňiziň kenaryna gideliňmi? Hawa gaty bolardy. Size paýta dondurma alyp berýärmi mümkin? Hawa gidelim ýörüň. Ne hili yakımlı. Rehnet bulutlar şeyle bir üyüşüp gelli bolin. Hemmek şeyini kurşavallı şeyle değil mi? Havva halipam. Miwi de çağa da ödardığına yetti. Bu dünyada ödünü maksus koltuğu olacak yol bilen yetime arka çıktı. Murat hemen maşallah şahatlığına koğuştu. Hemen bir yetime ata bollu. Dürlüm bu hoş vakalara sebep bollu. Bolyan atlan ählisinde hayır iş vardır. Yattan çıkarmasalyk, niyeti ýaşynyň soňy elimdäme haýry bar. Ýöne hayır diýleýänem biziň istegimiz däl Allahy ýazgytdydyr.